Salam dostlar. Täze video hoş geldiniz. Bu videoda men yurdun içindäki mysal üçin gatlaklar bar. Girdeýiji boýunça bölünen gatlaklar mysal üçin baý gatlak, ortaça girdeýijili gatlak we garyp gatlak. Bu üç gatlak barada gurrun etjek we haýsysy şolaryň içinde yurt üçin iň möhümlisi şo barada gurrun ederiz. Birinji gatlaga baý gatlak diýeli. O gatlaga kimler girýär? Oňa millionerler, milliarderler girýär. Ýagny ähli ýurtda da millionerler hem milliarderler hem bar. Karhanalaryň, multikorporasiýalaryň başlyklary diýeli. Ýagny şolaryň eýeleri millionerler, milliarderler baý gatlagy düzýär. Indi ortaça gatlak, orta gatlak. Olar baýam däl, garypam däl, şol öz ortaça girdeýijisini gazanýar we ýaşaýar. Olara abyşny işgärler girýär, telekeçiler girýär, girdeýijisi milliondan geçmedik zat ortaça telekeçiler we öz girdeýijisini gazanýan adamlar girýär. We garyp gatlagam belli bir sebeplere ýa-da işsiz, ýa-da işläsi gelenok, ýa-da ýöne garyp şo gatlak garyp gatlak bolýar. Indi şu üçsünden haýsysy yurdun ekonomikasyna we islendik bir ýurda iň bir wajyp gereklisi haýsy? Belki käbiriňiz ılalaşman bilersiňiz bu pikir bilen. Ýöne men pikirimçe bu iň bir gereklisi ortaça gatlak. Sebäbi bularyň bu gatlaga köp ýurtlaryň 80%y ortaça gatlak bolýar. Ýagny bularyň telekeçiler, işgärler şolara ortaça gatlaga girýär şolar we bular ýurdy düzýän gatlak. Baýlar ýurtda 1 ýa-da 2% bolýar. Köp baýlar, millionerler, milliarderler ähli ýurtda 1-2%dan geçenok. We garyplar, garyp gatlak, girdeýijisi pes gatlak, şol ýagny olar 15 ýa-da 20% çenli bolup biler. Käbir ýurtlarda mysal üçin Hindistanda 20-25% şuwat garyplar gatlagy. Garyplar diýende köçede dileýçilik edýänler däl, ortaça girdeýijisi ortaçadan pesräk bolanda, endi men girdeýijisi pesräk gatlak diýen. Şo gatlak. Indi iň esasysy şol ortaça gatlak we ýurda nähili peýdasy bar bularyň. Islendik ýurtda mysal üçin bir krizis bolanda, dünýä krizisi mysal üçin şu pandemiýa diýeli, koronavirus ýaýramanda ýurdy aýag üstünde saklaýany şu ortaça gatlak. Baýlara olar öz pullaryny alyp biler ýa-da uruş başlandy diýeli. Uruş başlanda mysal üçin baýlara ýurtdan pullaryny alarda gider. Ýöne ortaça gatlak olara şol ekonomikany ýene galdyrmaly bolýar, işlemeli bolýar, pul gazanmaly we ekonomikany galdyrýan hem şolar. We üçüncü gatlak olar öňünden pulu ýok. Olar uruş boldy, bolmady, uruşdan öň soň kän bir tapawdan bildiren olara. Şoň üçin olaryň peýdasy baý ýöne ortaça gatlak ýaly däl. Şoň üçin iň bir wajyp gerekli gatlak ortaça gatlak we ähli ýurtlar şoň üçin telekeçiligi goldaýar.
ve şol gatlagy östürmegiň ugrunda köp işler alyp barýar. Egerde sizde başga pikirleriniz bar bolsa, onda kommentariýada goýun we indiki videoda şolar barada gurrun ederiz. Soraglaryňyz bar bolsa goýun, soňundan olar barada da gurrundeşlik geçireriz. Like goýun we podpisat etmäge unutmaň.